Daşowda saglygy saklaýyş pudogynyň öňkü ýolbaşçysy we ýene bir näçe wekili suud edildi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri iş ketilen öňkü resmiýetiň tutsaglykda gynamalara sebäp bolandygyny aýdýarlar. Vilayatyň saglygy goraýyş ministrliginiň başlygy Begenç Rejepowyň 10 ýyl azatlykdan mahrum edilenligini habar beren çeşmelerimiz bu kararyň 26-njy maýda geçirilen suud diňlenşiginde yglan edilenligini aýtdylar. Suudda Soğuz vilayet Saglygy goraýyş müdürlük binasynyň mejlisler dalynda açyk görnüşde geçirildi. Begenç Rejepow 10 ýyl, bugalteri Ýagmur Öwezowicz 9 ýyl tutsaglykka hökm edildi. Dip anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan çeşme aýtdy. Begenç Rejepowyň hemde onuň baş hasapçysynyň we kadrlar bölüminiň başlygynyň tutsag edilenligi mart aýynda belli boldy. Çeşmeler şondan bäri derňewleriň 2 aý golay wagtlap dowam edenligini belliýärler we iş ketilýänçä tutsaglaryň gynamalara sebäp edilenligini aýdýarlar. Qadet iş ketýänçä Begenç Rejepow we onuň hasapçysy Ýagmur polisiýa tarapyndan durly gynamalara sebäp edildi. Elektrik togy we rezin taýaklary bilen agyr ýenzildi. Dip vilayatyň kanun goraýjy daralaryndaky ýagdaýdan gönden göne habarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Çeşmeleriň sözlerine görä Saglyk ministrliginiň kadrlar bölüminiň başlygy hem wezipesinden boşadylypdyr we bir näçe hastahananyň hem de Saglyk öýüniň ýolbaşçylary jinayet jogapkärçiligine çekilip olara az möhletli iş ketilipdir. Çeşmeler Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk sebäpli anonimlik şertinde gurrundeş boldular. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar dogrusunda Daşowdyň kanun goraýjy we Saglyk idaralaryndan resmi görnüşde tesbir alıp bilmedi. Emma Daşowly çeşmeler korrupsiýada aýyplanyp tutsag edilen resmiýetiň vilayatyň Saglyk pudagyndaky korrupsiýa täsir etmänligine we paraxorlygyň dowam edýänligine ünsü çekerler. Pudakda paraxorlyk güýçli depgeni dowam edýär. Korrupsiýa bilen bagly bilen tutsag edişlik netije bermedi. Korrupsiýanyň hasy güýçlenmegine getirdi. Dip çeşme belledi. Daşowdyň güýç edarasyndaky çeşme Lokmanyň tutsag edilmeginiň hakyky sebäbiniň onuň vilayatyň käbir täsirli ýolbaşçylarynyň gowunundan turmanlygy bilen düşündirýärler. Onuň häkim bilen arasyndaky konflikt sebäpli Begenç Rejepow ýydarlanyp oňa para bermek hem ýürüýte gurnulypdyr. Iňerwedi Daşowdyň saglygy saklaýyş pudagy iň oňat çağalar hirurgundan aýryldy. Dip çeşme aýtdy. Begenç Rejepow käri boýunça hirurg we çağalar Lokmany Daşowut halky gatygynandy vilayatda bilimli çağalar hirurgy ýok dip ýene bir çeşme aýtdy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri martda Daşowdyň saglygy goraýyş ministrliginiň başlygynyň tutsag edilen wagtynda beren maglumatynda Begenç Rejepowyň we onuň töweregindäki bir näçe adamyň korrupsiýa jinayetlerinde aýyplananlygyny aýdypdy. Vilayat saglygy goraýyş müdürliginiň başlygy wezipesinden hyýanatly peýdalanyp garamagyndaky isgärlerden seýle-de vilayatyň çäginde ýerleşýän döwlet we hukuky eýçilikdäki dermanhanalardan täze isi kabul edilen lukmanlardan hem de sypagat uýalaryndan para almakda aýplanýar. Dip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi mart aýynda gurrun beripdi. Şonda Azatlygyň çeşmesi bu waka Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Daşowy vilayet bölüminiň belenen käbir howpsuzlyk işgärleriniň hem gatyşygynyň bolandygyny aýdypdy. Bu tutsag edişlik barada ilkinji bolup 24-nji martda habar beren Garaşsa Türkmen News neşri saklanan saglyk resmiýetlerine korrupsiýa, pul oğurlugy hemde lukmançylyk enjamlarynyň bir kanun satylmagy ýaly aýyplamalar boýunça günä bildirilýänligini habar berdi. Türkmenistanyň 2 ýyllyk harby gullugyny tamamlanan eskerleriň öýlerine dolanyp gelmegi hemde saçak başyny türkmen goşunyny dören çylşyrymly ýagdaýlar barada öz akymlaýyn. Hiç bir guramaçylyksy ýagdaýda dören goşudurnyň içindäki halk maslahatlary dowam edýär. Bu maslahatlara gullukdan gelen ýigitleriň enatalarynyň berýän sadakalaryna gelýän dürli ýaşdaky ýaşaýjylar gatnaşýarlar. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan raýatlar bu sadakalarda edilýän gurrunlaryň köplenç korrupsiýa, deňsizlik meselelerini syrgýanlygyny we adamlaryň ören köp baş ýaýkamagyna sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Ýurtda arak şerap içýän ýaşlaryň görnetini köp bölmegi bilen harby gullugy sogan oglanlaryň düşýän çäresiz ýagdaýynyň arasynda gönnen gönüp baglanyşyk bar diýip bu ýagdaýy köpden bäri ýakyndan synlaýan ýerli jurnalist aýtdy. Ýaş ýigit gullukdan osap öýüne dolanyp geleninden soň hiç kime gereksiz bolup öz-özüne berilen ýagdaýda galýar. Wagtyny geçirmek üçin ilkler öýlerinde
kakasynyň ätiýaşlykda taklayan aragyny içýär. Soň ejesinden we kakasyndan pul sorap içýär. Soňu bilen goňsusynyň dirdi bilini daşap günnükçi bolup gazanan puluny arak satyn alyp başlaýar. Dip söhbetdeşimiz serhoşluk durmuşyny baş goşýan ýaşlaryň 1990-njy ýyllaryň başynda neşekeşlige ulaşan ýaşlardan köp bolmasa az ýerligini öňe sürdi. Onuň pikirçe Türkmenistanyny dinler adamlaryň sany köpçülik ýagdaýyna eýedäl we arak şerabyň ziýany baradaky wagtlar diňe mescitleriň çägine galýar. Ýaşlaryň durmuşda öz ornuny tapmadlygynyň we lapket bolup ahyrynda içke ýüzürmeginiň esas sebäpleriniň biri giň ýaran korrupsiýa, deňsizlik we sosial adaletliligin tas düýüpden bolmalygy bilen baglanýan pikiri golayda Türkmenistanda bolup gelen Ýewropal türkmen hem tasdik etdi. Aýrarlykda gurlaşylan adamlaryň tasdiklamagyna görä, harwullukdaky korrupsiýa odaly eskeriň gulluk etjek ýeri keskitlenenine ýüze çykýar. Paýtagtyň golayyndaky harby bölümlerde esasan täsirli ilýän hojalyklaryň çağalary gulluk edýär diýip adatlygyň söhbetdeşleri aýtdy. Paýtagtyň etrafynda we welaýetlerde ýerleşýän harby wekilliklerde gullugyny berja edýänler Gorunlyk ministrliginiň aýratyn sanyny esasynda täsirli hojalyklaryň çağalaryndan düzülýär. Ol wekilliklerde gulluk edýän eskerler senbe we bazar günleri eskerleriň özara ulalysygy bilen öýlerinde din salmaga mümkinçilik alýar. Dip ýakynna harby gullugyny tamamlan esker adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä eskerleriň bir bölegi bir hepde nowatçylyk çekip beýlekleri öýlerine gaýdan bolsa, indiki hepde nowatçylyk çeken eskerler öýlerine gaýdyp ondan öňki hepde din zalanlar nowatçylyk çekýärler. Käbir eskerleriň howsarlary ýa tanyşlary Milli Howpsuzlyk ministrligine, Migrasiýa gullugyny, İçeri işler ministrligine işleýän bolsalar, olar öz prezidentlerini ýa-da ýakynlaryny öz işleýän puwdagyny harby gulluga çağırdyp, şol ýerde gullugyny utardyp, soňra özleriniň şol ministrlikde ýa puwdakda işleýänliklerine garamazdan öňki eskeriň gulluk eden urnuny işe ýerleşmegine hem kömek edýärler diýip adatlygyň bir çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä, şeýle gulluk bilen işe ýerleşdirilen adamlara wagtyndan ýa tizleşdirilen görnüşde harby çiğnalmakda, egnindäki ýyllarlarynyň sanyny köpeltmekde we wezipe baskanjygyndan ýokary galmakda gowy hemaýet berýärler. Adatlyk mundan öňki ýyllarda Türkmen goşunynyňky dedawşyny agalyk praktikasy we onuň betbagçylykly netijeleri bardy hem ýergiderli habar berýärdi. Ýöne soň beýle habarlar görnetýän adally. Adatlygyň habarçysy bu ýagdaý bilen hem gadaklandy. Harby gullugyň awyny tawyny alan tejribeli eserleriň gullugy täze gelen, am-sam eserleriň üstünden agalyk etmegi adaty ýagdaý. Ýöne eser ýatakhanasynda we kaptyorkularda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri kameralar oturdulyp gije gündüziň dowamında video gözükçülük edilýär. Ýöne sonda da ýaş eserleri hajathana alyp baryp olara garşy fiziki güç ulanyp bilýärler. Emma gosunda öňki derejede zorluk ulanylmaýar. Dip adatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Şol wagtda eskerleriň edilmeginiň adalmagyna garamazdan harby bölümlerde saglyk meseleleri bolan eskerlere bermek üçin zerur we gerekli dermanlaryň düýünden ýokdugy aýdylýar. Eskerleriň aýaklarynyň agyrmagy, barmaklarynyň ağrılarynda kömelek diýilýän pakkarmalaryň döremegi giň aýran. Gijelewikden, çisotky diýilýän deri keselinden ezir çekýän eser hem kän bolýar. Organizmdaky vitamin ýetmezçilik derarly döreýän avitaminoz sebäpli saçy dökülýän eser hem kän. Eserleriň aşgazynynda yara döremegi hasda giň aýran. Dip öňki esker aýtdy. Gullugy tamamlan eskerleriň öýlerine berilýän sadakalarda adamlar halkyň çäresiz haly düşürlenligi. Şu sebäpden eskerleriň hal ýagdaýyny gowlaşdyrmagy talap edip bilmän biçara bolup takdira kaýyl bolmaly bolýanlyklary barada gurrun edýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyny okuwny dowam etdirip hüner edinip bilmän galýan ýaşlar, harby gullukdan soň okuwya işe ýerleşip bilmeýän ýaşlar baradaky statistika maglumatlary el ýeterliler. Uly ösüş sanlaryny çap edýän metduatda ýurtdaky işsizlik, içerki we daşarky zähmet migrasiýasy her ýylla harby gulluk tamamlayan ýaşlaryň öňüne keserýän kynçylyklar düýüpden agdalmaýar.
Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýa bilen ýetirleriň alys-salysygy baradaky meýillerini ileri tutýandygyny, emma munyň sowlu netijesine şüpheli garaýandygyny aýtdy. Seýledi, Ukrain goşunynyň ýol başçylary Russiýanyň güýçleriniň gündogurdaky Dnepropetrovsk tewtine ilkinji gezek öňe ilerlendigi baradaky Moskwanyň öňe sürmelerini reddetdiler. Ukraina harby ýetirlerimizi boşatmak we ölen ýetirlerimizin jesetlerini ýygyna gaýtyrmak üçin mümkin bolan ähli tagallalary iddia edip Zelenski akşamky video izlenmesinde aýtdy. Aýnansak-da Istanbulda ılalysylysy ýaly müňden gowrak adamyň alys-salysygy üçin Russiýa tarapyndan dowlat hanawlar häzire çelini berilmedi. Rus tarapy adatça bolsa ýaly hatda seýle meseleleri de siýasy we informasiýa taýdan hapa oýuna öwürjek bolýar diýip ol aýtdy. Eger Kreml hatda seýle insanperwerlik meselesinde de öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirmese, bu ýagdaý halkara jemgyýetçiliginiň esasanam Amerikanyň gepleşik we diplomatiýa boýunça edýän tagallalaryny şüphe astynda goýjakdyr diýip Zelenski sözüne goşdy. Ukrain lideri Amerikanyň ABC teleýaýlamyna beren ýürüýt interwýusunda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini diňe Washingtonyň we Ýewropanyň güýçli basysy bilen ýyda testirmegiň mümkindigini aýtdy. Dünýä jemgyýetçiligi seýle hereket etse, olar ursubet ederler diýip ol belledi. Mundan bir gün öň Ukrain resmiýetleri Russiýanyň Kiýewiň harby ýetirleriniň çalşylmagyny we jesetleriň ýygyna tapşyrylmagyny ýyda süýşürýändig baradaky aýplamalaryny reddetdiler. Kremliň maslahatçysy Vladimir Medinski Ukrainanyň ýetir çalşymak we ölen ýetirleriň jesetlerini kabul etmek boýunça meýillestirilen çäreleri garaşylmadyk ýagdaýda näwelli möhlet çelini soňa süýşürendigini öňe süripdi. Medinski Russiýanyň prosesi başlamak üçin Ukrainanyň tarapyna yaralylar, agyr hastalar we ýaş ýetirler bilen birlikde jemi 640 ýetiriň sanawyny berendigini aýdypdy. Ukrainanyň harby ýetirler bilen işleşmek boýunça utgaşdyrjy staby Rus tarapynyň aýdanlarynyň hakykaty we özel gazanylan ulalaşyklara gabat gelmeýändigini aýtdy. Ukrain resmiýetleriniň maglumatyna görä, Istanbuldaky gepleşiklerden soň iki tarap hem takminan 12.000 ölen ýetirleriň jesetlerini ýygyna tapşyrmak boýunça prinsipleň esasda ulalaşdylar. Ýöne bu ulalaşyk üçin anyk tenek kesipdenmedi. Ukrainanyň Gorunmak ministrligi Moskwany Istanbuldaky ulalaşyklary täzeden ýazmak finansyagynda aýplap prosesi gijikdirmek üçin emeli päselçilikleri döredýändigini we ýalan beýanatlar berýändigini belledi. Zelenski 8-nji iýunda eden çykyşynda Russiýanyň soňky güýçli howa zarbalary sebäpli Ukrain raýatlaryny howa hüjümi baradaky duýduruşlara ünsürli bolmagy çagyrdy. Ýakyn günlerde howa hüjümi baradaky duýduruşlara aýratyn üns bermeli, özüňizi we Ukrainany goraň diýip ol aýtdy. Amerikanyň prezidenti Donald Trump iki tarap hem ursy soňlamak üçin gepleşiklere we ulalaşyga çagyrýar. Kiev Amerikanyň 30 günlük okatsızlıkları betetmek baradaky çağrısyny goldaýandygyny ma'lum etdi. Moskwa bolsa munyň üçin öňünden Ukrainanyň kabul edip bilmejek şertleriniň ýerine ýetirilmegini talap edýär. Harby ýagdaý bilen baglylykda Ukrainanyň başdawynyň medeniýet wekili Andrei Kovalyov Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň Rus güýçleriniň gündogurdaky Dnepropetrovsk tewtine girendik baradaky aýdanlaryny reddetdi. Kovalyov RBK Ukraina beren interwýusunda bularyň Rus dezinformasiýasydygyny we söwüşleriň goňşy Donetsk tewtinde dowam edýändigini aýtdy. Ukraina taraptar açyk çeşmeleriň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Ukrain territoriýasynyň takminan 20%-ni gözegçilik edýän Moskwa soňky bir aýyň içinde ýurdun gündogurundaky sumy tewtinde 194 kilometr meýdany ele geçiripdir. Dnepropetrovsk tewtiniň Ukrainada senagat we dağmagdan pudugunda uly ähmiýeti bar. Harby bilermenler Russiýanyň bu tewtde öňe ilerlemeginiň Kiýewiň harby we ykdysady mümkinçiliklerini uly deper ýetirip biljekdigini aýdýarlar. Bu tewt Russiýanyň resmi taýdan özüne degişli diýip yglan eden 5 Ukrain tewtiniň arasynda däldir.